Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatil muslimin el hazirin el gaibin ecmain. Varhamna ma'hum vahşurna ma'hum vahşurna minhum. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Esselamu aleyküm. Hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar. Hormatly eziz Allaň myhmanlary. Hormatly ýoldaşlar. Düşündik ha? Haýsy ýoluň ýoldaşlary? Hormatly gorkup ýörenler. Be, näme diýdi? Gorkaklar dälmi? Ha? Gorkup ýörenler. Aňyrda gorkmaslyk üçin bärde bir zatlardan gorkup, Hä? Çekinip bir zatlardan elini harama degirmän ýörerler manysynda. Hawa, Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdýar, käbir adamlar bar, şuň ýaly sypata eýe. Nähili sypata? Olar aňyrda gorkmajaklar, olar gamginem bolmazlar diýip. Şu sypata eýe bolmak bize hem nesip etgeý. Näme diýdi? Olar aňyrda gorkmajaklar, olar gamginem bolmajaklar. Aňyrda gamgyn boljak näme? Kim? Aňyrda gamgyn boljak sogaby kemler. He? Günasy köpler. Indi biziňki nähili bolarka? Indi nätsem ka? Diýip, he? Ilahym şolaryň hatarynda bolmany, aňyrda gorkmajaklaryň hatarynda bolgaýmyz. Aňyrda gysynmajaklaryň hatarynda bolgaýmyz. Hop. Öňinçä Allah Taala hem sanalar. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme durut salavatlar bolsun. Prezidentimiz hem jany sag başy dik bolsun. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşamaklarymyza sebepçi bolupdy. Allaha şükür, Allaha şükür. Metjitlerimiz dolup daşyp. Islesen haja git. Ine haja hepdede bolmasam, ýalňyşmasam hem aýda bir gelip durlar hajdan. Ha? Haja, hajy gitdi ula, Allaga şu umraga. Şolaram aňyrda dileg edip gelip durandyr ahyr. Halkymyza, ýurtumyza, prezidentimize dileg edip durandyrlar. Prezidentimiz iberip duranlyk uly sogap, metjitler açyp dur. Allaga şükür, Allaga şükür, cennetden kem däl ýurdumyz bar. Näçe şükür etsek kem. Şükürüne bilmek nesip etgeý. Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Ýanynda ýörenlerem Allah Taala güç kuwwat bergeý. Hop. Owa, ýene ýene bu daşarda gören bolsaňyz, gözüňiz düşen bolsa, plakatlaram täzeläp berdiler. Ha? Plakatam täzelän adamlara Allah kömek etsin. Hawa, bir ogly bar eken, sünnet etjek diýip Pars toýlarynam görmek nesip etdi. Hop, ýene-de bir neme näl getirip kömek edip ýörler. O ýolbaşçymyzam neme o welaýat imamam şonça näli bize aljak paýymyzdanam köpräk berip goýberdi. E, gitdim, ey, size geçdim diýdi. Allaha şükür, Allaha şükür. Oňam dilegeni Alla bersin. Ýenem kimiň köňlünden çykan bolsa bize pul gerek däl, kimiň sort näli bolsa mende ýaman başgaça guruşa bar diýse, hä? Başgaça bir almam bar, o gyşda bişen erikim bar diýse, getirse ekersin inşallah. Ýa özi ekip berip, suwunam özi guýup dursa, bize däl metjide, hä? Hı? Bärem bir bag bolup gitse, Aňyrda bir näme, seýil bagy bar. Bärden bir köňül bagy bolsa, gelip köňlüňi açyp gider ýaly. Hä? Ha, inşallah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ha, geçen sapar terk diýen zatda galypdyk. Çary terk diýip-de. Bismillahirrahmanirrahim. Der tariqi Nakşibendi lazım amet çary terk. Terki dünya, terki ukba, terki hasti, terki terk. O özüm owadan bolupdy da. Ha? Ha. Ha, Nakşibendiye tarikasynda diňe Nakşibendiye de hemmesinde hem şöyle de diňe Nakşibendiye de ýöne owadan bolan üçin şöýtip ýazylan zat da. Geçen sapar aýtdyk, ha, gysgaça. Birinji dünýäni terk etmeli. Ýagny dünýäniň şerigata, tarikata dogry gelmeýän tarapyny terk et. Dünýäni terk et diýse öýüňden çykman ýataber diýen gep däl, ha? Ahyreti terk et, ýagny eden işiňi jenneti gazanmak ýa-da dozakdan saklanmak üçin däl-de, Ha? Hudaý üçin etmek. Häzir şu aýdan zatlarymyz hemmesini giňişleýin aňyrrakda aýdarys Hudaý buýursa. Öz barlygyňy terk et, terki hasti diýip. Öz barlygyňy terk et, ýagny men meniki diýiberme, munam hekaýasy bar aýdarys Hudaý buýursa. Terk edenleriňi terk et dördünjisi. Näme diýeni boldy? Terk etdim diýme. Ýa birinjisine. Oňa ýürekden baglanma, dünýä ýürekden baglanma diýende Hasan Basry gowy et düşündiripdir-de. Hasan Basry tabilerdenmi? Hä, tabiler sorapdylar, sen sahabalaram gördüň, bizem görüp ýöň, aramyzdaky tapawuty aýtyp goýberseň, biz sahabalar ýaly kän bolup bilmän durus, nähili bir diýipdirler. Sorapdyrlar Hasan Basrydan. Hasan Basry aýtdyr olara. Sahabalaryň mallary elindedi. Iman we yhlaslary kalbyndady. Sizleriň iman yhlaslaryňyz eliňizde, mallaryňyz kalbyňyzdadyr diýipdir. Tapawudy bar eken, ha? Hele o tabiilere aýtdy duran zada bize gelip o Allah. Ýene aýdaýynmy? Gowy zat aýtdyr, ha? Hasan Basri da o. Hasan Basri. O. Sahaba pygamberimizden bir kese suw içen adam. Ýöne kiçi bolsam suw içipdir da. Sahabalaryň mallary elindedi, iman we yhlaslary kalbyndady. Sahabalaryň. Sizleriň iman yhlaslaryňyz eliňizde, imanyň yhlasyň eliňde, eliňde. Imanyň yhlasyň eliňde. Mallaryňyz kalbyňyzda. Be. Hezreti Osmanam baýdy, Hezreti Süleýmanam baýdy, ýöne oňa baglanmady, çigit ýaly söýmedi diýipdir. Köňül goýmady. Dünýä diýen kölege ýaly yzyndan näçe kowalasaň ýetip bolmaz. Ýöne gaçyp bilseň yzyňdan gelýär-de, gaçyp bilseň ýöne. Allahym gaçmak nesip etgi. Hop, namazy hüýler we jennetdegi naz-nygmatlar üçin däl-de, Hudaý üçin, ha? Namazy jennet diýse, jennet Sady Şerazy aýdy. Jennet diýse, oturan adamlar gözüni ýumar, her kime bir zat ýadyna düşer diýe. Jennet diýse, bir adam o derrew gözüni ýumýar-da, o 70 dürli nahar diýip. 70 dürli nahar diýip. Käbirler gözüni ýumýar, derrew hüýr, hüýrle ba, hüýrle ba. Bagla ba diýip, käbirler bagla ba, hezil edip gezýäs, bagla ba. Allanyň razylygy, Allanyň likasy bar. Allanyň ýüzi bar. Hı? Olary sen islemeseňem seňkidir diýe. Sen isleme, gerek däl o jennetiň hüriň naz-nygmatyň gerekmeýär diý. Maňa Allah bolsa bolany diý. Bir zat ýadyma düşüp gitdi. Indi aýtyp bilsem, ýöne ýazmandyryn da. Nämedi o? Bir şahyr aýal bardy. Şu äri talak etdi ýaňky gahar gelen wagtynda, gahar gelen wagtynda äri talak etdi, ärem patyşa. Aýalam şahyr. Ha. Talak etdi. Gün bol şu ýerden diý, gerek zadyňy aldy, ýok ol şu ýerden diýipdir. Ho, Nadire begim, Nadire begim, ýok ol şu ýerden diýipdir, güm bol, sen talak etdim diýipdir, gerek zadyňy al-da git diýipdir. Ho, çölde uklap galypdyr. Ertesi takyr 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 bir hili bir hili neme turupdyr, gözüne gün düşüp takyrdap billerem agyryp gitipdir. Gözüni açsa arwada barýar diýe. Höý diýip garasa, ýa Nadire begim alyp barýa. Nire höý diýse, özüň aýtdyň saňa gerek zaty al diýip aýtdyň diýipdir. Gerek zadyňy al da git bärden diýip. Gerek zaty bu da. Paşany aldym, bu galan zatlar hemmesi. He? Düşüniklimi? Başga zat gerek däl oňa. Aşagynda many barmy? Ha. Allany razy etsem bolany diý. Ha? Olary islemeseňem, näme? Naz-nygmatlary islemeseňem seňkidir diýe. Birine üçünjisi indi. Terki hesti. Birine peýda ýa zyýan berjek wagtyňda onuň ýerine özüňi goý. Onuň ýerine birine zyýan berjek bolup dur. Ýöne sen begenersiň zyýan berip oňa, begene bä, şonça peýda galdy diýip. Ýöne onuň ýerine özüňi goý, hä? Ony-da öz ýeriňe goýup gör. Çykdymy? Ony ýeriňe özüň goý, hä? Ony-da öz ýeriňe goý. Nähili bolar? Begenermiň, ýokmy? Oňa zyýan berdiň-de ýerine geçdiň derrew. Multik bolup gitmedimi? Zyýan berdiň-de ýerine geçdiň derrew. Olam seň ýeriňe geçdi. Hä? Derrew şart-şurt. Begenermiň? Allah. Dördünjisem üjüp diýipdir. Özüňden özgä köňli ýetmeýän sopalaýar. Muny gowuja düşündiripdir muny sopalaýar. Amalga ittika kylmaý amal kyl diýipdir. Eden işiňe kän begeniberme, süýeniberme eden işiňe. Bä, 20 ýyldan beri okup ýörün aga men namaz diýip. 20 ýyldan beri namaz okup ýörün, özi ýaňa geldi bu diýip. Ujy 20 ýylyň köýdi, bu muňky geçdi. Aý, zerur bolsa gepleşäýsin, zerur. Zerur bolsa. Hop. Öňki aýdyp oturan zatlarymyz ýatdan çykyp gitmeslik üçin, ýa kino, serial bolsa öňküle birazçyk nemet goýberin, ýadyňa salyp goýbermek üçin. Ujy nämedi, başy nämedi, nirden aýdyp otyr bu diýip, ha? Käwagt synplarym ýatdan çykyp gidýär. Oturanlar her haýsy dürli-dürli synpda, munuň içinde birinji klasam bar, onunjy klasam, bäşinji klasam bar. Käwagt synplar ýatdan çykyp gidýär. Şonuň üçin käwagt onda geplesem, birle ökelemesin, bäşde geplesem, onla ökelemesin, nätdi, ne çagamy, nätdi, nämeni aýdyp otyr diýmäň. Şonuň üçin özüň özüňe degişli Däl zat bolsa uklap galmaň ýöne. Ha. Derdimiziň dawasyny, hassalyklarymyzyň şypasyny, aklymyzdagy soraglaryň jogabyny tapmak üçin, kalbymyzdagy wesweseleriň aýrylmaklygy üçin nätmeli? Kuran okamaly. Nämeden başlamaly? Elhamdan başlamaly diýip aýdypdyk ha. Indi ana nesip etse Huda buýursa Bismillah bilen elhamdülillah başlaberýäs. Hop. Bir eden işiň Allah üçin boljak bolsa. Ýok. Elhamdülillahi, o sen izinden elhamdüni aýdarys da. Bir eden işiň Allah üçin boljak bolsa, üç zat bolmaly däl sende diýipdir. Birinji mülkiýet diýen zat sende bolmasyn, ikinji tämäkinçilik diýen sende bolmasyn, üçünjisi minnet. Şerigatda bir hereketi ihsan derejesine götermek üçin imandan soňra mülkiýeti terk etmeli. Ihsan diýen halis Allah üçin, Allah görüp duran ýaly etmek, ha? Mülkiýet, ýagny ýagny ybadat öz adyna, özüne mülk etmek. Ybadaty öz adyna, özüne mülk etmek. Men etdim diýmek, başgalaryň edip bilmeýän işini etdim diýip, öz edeninden buýsanyp öwünmek. Bu edip bilmeýär ahyr, men edip ýörün ahyr diýip, ha? Mülkiýet memmenlige, ulumsylyga sebep bolup biler. Muňa aýat bar eken. Enfal suresinde 17-nji aýat. Eý Habibim, Bedr söweşinde ok atdym, duşmany ýeňdim, ýerden gum aldym-da ýüzlerine sepdim, olaryň gözlerine girdi-de men şeýtdim. Ýeňdim diýme. Ol oky, ol tozany Alla atdy diýip aýat bar eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir söweşinde bir ok atan eken. Bolan zat ýöne bu. Bu gulaka näme asyp dur diýme. Ok atypdyr, üç adamdan geçip ýere siňipdir. Bir ok atdy, pygamber de o. Başga adam atsa, bir adamy galyp gidýär-dämi? Eger-de olam aňyrsyna geçip bilse häli. Üç adamdan geçip ýere siňdi. Pygamberimiz hem begenen-de pahyr. Hudaýa şükür diýip. Üç adamdan geçdi oýla ahyr. Üç adamdan geçdi, geçibem baryp ýatmady, ýere siňdi. Hä? Pygamberimize duýduryp dur. Eý Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Näme diýdi? Ok atdym, duşmany ýeňdim. Ýerden gum aldym-da ýüzlerine sepdim. Gözlerini emet görmän galdy-da. Hä? Olaryň gözlerine girdi-de men şeýtdim. Ýeňdim diýme, ol oky, ol tozany Alla atdy. We mä rameýte diýen aýat. Enfal 17. Tämäkinçilik. Dindarçylygyň iň ilki düşündirişi hökmünde bize unutdyrylan bir ugry bolup, yslam taryhy ylymlary sopuçylyga baglapdyrlar. Eý bu Hudaý üçin diýen zat diňe sopularda bolýar, bize kän degişli däl bu, tarykatçylaryň işi bu diýip, sopuçylyga baglapdyrlar. Ýöne bu hemmeňi bolmaly zat dälmi ahyr? Hemme, hemme Hudaý üçin etmeli dälmi ahyr? Hä? Jennet dozak islegini bir gyra goýup, Allaha gulluk etmek. Hä? Tämäkinçilikni goýmak diýen, tämäkinçiligi terk etmek diýen. Rabiatul Adawiýe Barmy şuň ýaly? Geçen ahyr ha? Rabiatul Adawiýe. Bir güni bir elinde içi suwly küýze we bir elinde içi közli demir gap. Düşündik ha? Bir elinde içi doly suwdan küýze, bir elinde içi közli, ha, jogy bar-da, içi közli demir gap alyp barýarka, ýol bolsun sorapdyrlar. Ýol bolsun nirä barýaň? diýip sorapdyrlar. Ol hem näme diýip jogap beripdir? Suw bilen dozahy öçürjek. Şu köz bilen hem jenneti ýak goýberjek diýipdir. E bolmasa adamlar diňe jennet, jennet diýip, ýa dozakdan gorkan üçin Allahdan gorkjak bolsaň Allahdan gork. Ýa Allahny razy et. Bu jennet üçin, dozak üçin ylgap ýörmeli däl ahyr diýip, adamlara düşündirjek bolupdyr-da. Bolmasa elindeki suw bilen dozahy nemet öçürip bilmez, ýöne adamlara düşündirmek üçin şeýtipdir-de. Minnet. Hujurat suresi 14-17. Bismillahirrahmanirrahim. Çarwa araplary seniň ýanyňa gelip biz iman getirdik, ynandyk diýerler. Sen olara siz iman getirmediňiz. Düşündik ahyr. Tefsirini okusaňyz, Çarwa araplary geldi-de, Allaha iman getirip, hemme zatyňyzy musulmança etseňiz, işiňiz oňundan geler diýdi. Pygamberimiz diýipdir olara. Ha? Bularam näme? Çarwa araplary seniň ýanyňa gelip, biz iman getirdik, ynandyk diýerler, sen olara, siz iman getirmediňiz. Biz boýun bolduk diýiň we siziň ýüregiňize häli doly iman girmändir diýgin. Hakykatda olar islamy kabul edenlikleri sebäpli saňa minnet goýýarlar. Hany ahyr namaz okudym, hany neme edeni diýme diýip dur ha. Düşüniklimi? Minnet. Minnet bir adama Meselem sadaka berseňem, sadaka berseň, günde aýdyberseň, nätdi şu geçen ýyl beren 5 manatymy iýip bolduň mäli? diýip soraberseň, soraberseň, bir gün gahary gelip 50 manat edip berer eliňe bereket diýip indi aýtma gaýdyp diýip, ha? Özüň bereniň 5 manat. Bir ýyldan bäri sorasaň ony, nätdi, gowumyň ahyr? Sowup bolduňmy diýip. Ha. Abdulkerim Çili diýen adamyň aýdan ekeni-de. Asmandan inen kitaplaryň hemmesi Kurandadyr. Kuranyň bäri Elhemdedir. Elhemiň hemmesi Bismillahdadyr. Bismillanyň hemmesi B-de, ýagny B-niň B-niň aşakyndaky nokatyndadyr. Ýagny Elip Elipden maksat Elipden maksat Allah dämi ahyr? Hem bir taýak ahyr ha? Elipden maksat Allah. Ha, hemme zatyň aňyrsynda Allah eken o diýip düşünen adam bä diýjek. Elip B dämi ahyr? Elibi düşünen adam bä diýjek. Bizdenem bar eken ha? Elip B. B diýjek. Ana aňyrsy gidiberýär. Arapça ýöne içiňizde bilýäniňiz ýaýy barmy? Izinde B-ni aşagynda ýaýyň aşagynda bir nokat bar B. B-ni düşündiňmi T geldi. Iki nokatly. Haýyr bolsam, şer bolsam. Haýyr bolsam, şer bolsam. T-niň aňyrsynda näme bar? S bar, üç nokatly. Haýyr bolsam, şer bolsam, sende irada bar. Üç nokatly. Haýyr bolsam, şer bolsam, sende irada bar, saýla özüň. Gidip otyr şeýlip. Düşündikmi? Alfabetiň özi bir sapak. Şeýlemi? Şeýle eken. Ýöne kitapdan görüp aýtdym, özümden çykarmadym ýöne. Ha. B diýip dymyp galmak, haýran galmak düşünmekligiň nyşanydyr. B diýseň, bizden hem şeýle ekenmi? Alhamdu. Eý Allah, meniň öwgüm saňa ýetmez. Eý Allah, meniň öwgüm saňa ýetmez. Allah ullagyr. Alany Allany öwüp birlikde öwmek Örän kyn zat da, birlikde. Birlikde bir adamyň öwmekligi, şonuň üçin jemagat, jemagat diýeniň sebebi şo. Hä? Eý Allah, meniň öwgim saňa ýetmez. Meniň bilen bile şu sepde duran, ana gelip çykdy, şu sepde duran we arkamdaky sepde duranlaryň öwgüsi, olaryň arkasyndaky sepdekileriň öwgüsi, Käbäniň töwerekindäkileriň öwgüsi, bizden ýokarda Südretül Münteha diýen agaç bar, tamam? Baryp görmek nesip etge ony aýdyp düşündirip bolmaýar ony. O, şöyle bir ýapragy bar diýe, näçe Toda esger, toda, topar, esger batalýonynyň näçesi aşagynda kölegelenjek, estagfurullah. Hop. Südretül Muntaha çenli bolan sepdekileriň, ruhanylaryň, ruhlaryň we perişdeleriň bir namaza düzülen ähli öwgüleriň öwgüsini öz öwgüme, hemdime goşup, hemmesini öz dilegim ýaly edip, saňa hödürleýärin. Be! Şeýtmeseň, ondan öwgi boljak däl eken. Bir adamyň öwgüsi ýetjek däl. Men täzeden okap otursam, sizi wagtyňyzy alýan. Düşündik ahyr, ha? Diňe özümki däl. Gapdalymda duranlary, yzymdaky duranlary gidip otyr, gidip otyr. Perişdeleriň öwgüsinem, ruhanylaryň, o gitdi, olaryňam hemmesini öwgüsini goşup, özümikine goşup, saňa hödürleýän, eý Allah diýip. Elhamdü. Ýene-de nähili ýagdaýda bolsa bolsun, nähili şertleriň nähili şertleriň, nähili ýagdaýlaryň aşagynda saňa elhamdülillah diýenler bar. Wa. Bir zatlara diýjek. Bir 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 oýlanyp goýbereli. Ýene-de nähili ýagdaýda bolsa bolsun, nähili ýagdaýa düşenler bar. Gysynyşmasy bar, kynçylygy bar, ýöne şonda-da nämesi bar? Elhamdülillahsy bar. Ha? Nähili ýagdaýda bolsa bolsun, nähili şertleriň, nähili ýagdaýlaryň aşagynda saňa elhamdülillah diýenler bar. Olaryň öwgüsini hem öz öwgüme goşýan. Be. Ýalandan özüm aýdaýyn. Hemd makamy, hemd diýen bir dereje bar eken-de. Hemd diýen. Hemd makamy nygmatdan peýdalanmak makamynyň üstündäki makamdyr. Häzir dogry ýetişsek, Hyzr aleyhisselam makamyny aýdarys inşallah ýetişsek, ýetişsek. Makam diýen ýerinde. Ýagny bir sowgata patyşanyň sowgadyna eýe bolmak, sowgadyň näme ekeni möhüm däl. Hä? Orslarda nakyl barmy? Sowgat möhüm, möhümdir, getiren zady däl diýip, hä? Özümizde barmy? Dostuň bir piste bersin. Hä? İçinde hiç zat bolmasa bir piste berdi asan. Getirdi ahyr. Getir ýörite sen diýip getirdi ahyr şony. Içinde hiç zat ýok. Nätdiň eý muny ahyr? Meni oýnaýaňmy sen ahyr diýip däl-de, yhlas et getirdi ahyr. Ha. Nygmatyň maňa ýetip gelilligi we gelme, gelmedigi möhüm däl. Barlyk älemine çykyp, barlyk älemine çykyp. Durmuş nygmatyna eýe bolmak, Allaha gul bolmak möhümdir. Barlyk älemine çykyp Allaha gul bolup bilmek. Şuny özi möhüm. Eneniň garnyndaky bäbek diýe. Bilşesmi? Çala, çala galyp gitmese eneniň garnynda bäbek, eneniň garnynda bäbek arkaýyn ýatýan eken, eli aýagy ýok wagtynda. Aýtdyr-a. Uklap bilmän duran wagtynda çaga Ependi näme diýipdi? Çagasy uklaman, zeý, waý, waý, waý diýip, her zat edipdir, uklamandyr ýa çagasy. Kitap alyp ber diýipdir bäri. Men kitap okup başlasam uklap başlaýar adamlar diýipdir. Munam bir ukladaýyn diýipdir. Ha. Ýa çaga Çaga hiç zat ýok wagtynda arkaýyn eneniň içinde arkaýyn gezýär-de. Şeýlemi? Göz öňümize geldimi? El ýok, aýak ýok, arkaýyn. Soň özünden özi däl ahyr. Olam gynalyp aýak çykýamy, el çykýamy, burun çykýamy, gynalyp. Indi aýak çykandan soň, el çykandan soň ýerem kemelýärmi? Içinde aýlanmakam kynmy eneniň içinde? Indi daýawrak ene bolsa, eneniň garnyndagam daýaw ahyr. Daýawrak ene bolsa içinde hez ederdi muny däl. Içindäkem daýaw ony ahyr. Indi ýer ýok. Gynanyp, eý Huda şu şu nämä gerekdi diýip aýdýar diýe. Ýa aýaka. Bu nämä gerekdi eý Huda ahyr? Ho sen mundan peýdalanarsyň ahyr geljekde peýdalanmalysyň. Peýdasyndan geçdim maňa gerek däl diýip aýdýar diýe. Geçdim men peýdasyndan gerek däl çykarma bereket tap ýörmäýine aýlanmana ýer galmady diýip aýdýar diýe. How, saňa peýda berer geljekki durmuşyňda. Şu häzir emellep ýörüs, aňyrdan bir emelläris diýip aýdýar diýýär. Barmy şuň ýaly? Häzir emellep ýörüs, aňyrdan bir emelläris diýip aýdýar diýýär. Hytyýaryňy özüňden gör diýip aýdýar diýýär. Ana şu zat hem eken şo. Eneniň garnyndaky aýak, el näme eken? Hem. Bu dünýädäki hamdyň edil eneniň garnyndaky eliň aýagyň eken. Hamdyň bolsa eneniň garnynda aýaka ele eýe bolup bu dünýäde ondan peýdalanyp bilişiň ýaly çykdymy? Hemdiň bolsa aňyrda Paýdalanyp boljak. Düşündimi? Düşündirip bilmedik bolsam? Ha. Ha. Gul bolmadyk kül bolar diýip atasözi bar eken. Ýa şuna bakal soň ýa ýa hekaýasyny aýdarys bolmasa galyp gitjek bu hekaýasy. Demiň gitip gelip durmagy Allaga hemd etmegimiz üçin ýeterli sebäpdir. Diňe şoň özi hemd etmäge ýeterli eken. Şoňa şony şony çykdy girmän galsa çykdy girmän galsa ýa girip çykman galsa Hudaý saklasyn. Beh. Şo, şoňa hemd diýseň, elhamdülillah diýseň, şuna özi şuňa ýeterlikli el, başga bir eliň, aýagyň, gözüň, hä? O Ýusup aleyhisselamyň nemesinde hekaýasynda aýdýar. Bir zadyň şükrüni etmeklik üçin şundan bir birje saat bolsam eliňi çek diýip. Meselem, aýagyň şükrüni etjek bolsaň, aýagyňy dizden baýla-da bir tärethanä baryp gaýt diýe. Aýagyňy şükrüne ýetjek bolsaň, aýagyňy dizden baýla, baglap goý, ýüp bilen, çezip bolmaz ýaly edip, bir tärethanä bir baryp gaýt. E, bararsaňam bir emelle böküp-böküp. E, bu oturyp durjak bolsaň, işiňi bitirjek bolsaň, estagfirullah. Müňde müň şükür aýdyp, eý Huda bereniňe şükür eý muny diýip. Men däl Ýusup aleýhissalamyň nemesi. Bu barlyga gelen we ýetişen erenler diýem, ýetişen, ýetişen erenler. Magtymgulyda barmy? Degme erenleriň itine diýip, he? Älemleriň tozanyndan, gum çägesinden başlap, uly ýyldyzlara çenli hemmesi Allanyň garmagyndadyr, gol astyndadyr. Bütin älemleri öz kanuny bilen düzünleşdirip, düzenleşdirip, tertipläp, terbiýeläp duran eý Alla! Sen Rahmanad-dünýä we Rahimul-ahyrasyň. Indi MS goşulyp gitdi bu. Az Bä. Öňünden aýdaýyn. Haýwanlaryň biri-birine mähribançylygy Rahmandandyr. Allah Taala Rahman, Rahim ikisem mähribançylyk dämi? Mähriban, Allahyň mähriban ady. Biri Rahman, biri Rahim. Öňem aýdypdyk, Rahman Allahyň mähribançylygy aňryk geçmeýär. Mähribançylygy bu dünýäde. Kim bolsa bolsun. Sogaply adammy ýa günaly adammy? Kim bolsa bolsun. Ha? Sogaply adammy? Günäli adammy? Günäkär. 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 Kär diýen bir işi ediji adamyň hemişe etip ýören işine kär diýelim. Hı? Hemişe etip ýören işine kär diýeli. Hemişe etip ýören işine kär diýen bolsa, günäkär bolsa, Me. Bulam hemişe etip ýören işi ekende günä kar. Kary şu ekende pahyryň-da. Kary şu. Hop, Allah üçin hemmesi deň. Orusmy, kerismi tapawuty ýok. Otperezmi, butperezmi tapawuty ýok. Musulmanmy, kapyrmy tapawuty ýok. Rahman ahyr. Bu orus diýip, bu käpir diýip, bu ýene näme, ýene näme, ýene kim tapawuty ýok. Allah üçin hemmesi bendesi. Hemme öz nygmatyny berýär. Ýöne Rahmanyňky bu. Rahymyňky aňyrda. Diňe Allaha boýun bolanlaryňky. Sogaplylaryňky. Indi bir uly zat aýtjak ýöne. Hop, haýwanlaryň biri-birine mähribançylygy Rahmandandyr. Haýwanlaryň biri-birine mähribançylygy Rahmandandyr, uly zat ýöne. Ýöne adamlaryňky Rahymdandyr. Aşagynda bir zatlar ýatyr, meni güýjüm ýetmeýär ýöne düşündiňiz. Ýol ugruna düşünersiňiz, öýde düşünersiňiz. Be. Adamlaryň bir-birine mähribançylygy Rahymdandyr. Rahmaniýet bilen ýaradylanlarda erk-irada ýok. Be, ine geldi. Geldi, geldi, ha? Ha? Rahmaniýet bilen ýaradylanlarda erk-irada ýok. Ýöne ynsanda erk-irada bar. Çykdymy? Meselem, alma, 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 alma. Nar bolaýyn diýse bolup bilmez. Özünden özü. E, bugünden başlap men nar diýse alma. Nar bolaýyn diýse erk-irada ýok onda. He? Horoz bürgüt bolaýyn diýse bolup bilermi? Erk-irada ýok. Ýöne adam haramsyz ýaşaýyn diýse ýaşap biler. Çykdymy? E, beýik biri bar, hemmämiz bu durmuş ýolçulygynda gidip barýarys. Özüň Mäliki ýewmiddinsiň. Mäliki ýewmiddin käşgeleriň hiç peýda etmejek günüdir. Şu ýerde gutaraýyn, sen hekaýany aýtmasak giç galyp gidýäs. Bolsady türkmeniň nakyly. Bolsady ekseň, käşgedi gögerer diýipdir. Şuň zat ýöne bu. Hiç kim ýylgyrmady, znaçt düşünmedi. Bolsady ekseň, eý bolsady diýip eliňi neme edip asmana garap ýatyp, ha? Bolsady ekiberseň, bir BMW bolsady. Ha? Ýatyberseň. Mercedes bolsady, iki etažly jaý bolsady. Ha? Bolsady ekseň, käşgedi gögerer. Ýylgyranyňa belkim Jany gynaman arzuw etip oturmagyň netijesini aňla diýen eken bu söz. Hı? Ýagşy nemen ýaňky zady ok goýbereli. Hekaýa. Edip 2 minut geçip gitsem, wagtyňyzy alsam. Soň neme oturmaň. Sagat bilen gelýänlerem bar ýöne bärde. Çykandan soň aýdýar, ýanymdaky neme etdi, gysynyp oturdy, tizräk gutarmadyň, nätdi bu san-san diýip. Ýöne sagat bilen gelýänlerem bar, şo şolaryň şolara bagyşlasyn şolar. Bu dünýäde bu hikaýany başynam aýdyp goýaryn, hemme ýerinde aýtjak däl. Inşallah gerek bolsa soň aýdarys. Bir adam gelipdir bir piriň ýanyna. Pirim diýipdir, bir zat ýazyp berjekmi? Ýa bu tüset, tüsetmeke bir zat berjekmi, tüsetsem diýipdir, ýa bir zat berseň, ýanymda göterip ýörsem, iş oňundan gelmän dur diýipdir. Hä? Häzirem badam, sowda ýatdy bir zat ýazmasaň bolanok diýip, hä? Ha, bir iş oňundan gelmän dur, bir gaýrat et diýipdir, bir zatdan hem et diýipdir. Onsoň piriň soran zatyna gara. Süýrek tanamyň barmy diýipdir. Süýrek tanapyň barmy diýipdir. E men bu ýaly tanap panap satmaýan men diýipdir. Süýrek tanap buksir, buksir orçasy. Süýrek tanapyň barmy diýipdir. Bu men düşünmedim agy pir. Men dilinde geplesene diýipdir. Bolmasa ikisi bir milletiň adamy. Men dilimde geple diýipdir. Hawa. Şo bilen başlapdyr. Bu dünýäde diňe özüňi oýlama, özüňden we özüňkilerden başgalar üçin hem ýaşa. Süýrek tanapyň bolsun, ýa birini çekmelisiň, ýa birini ýapyşmaly. Çykdymy? Okaýynmy ýa geçibereýinmi? Geçibereýin-le. Hä? Haýsy bir islendik barlykda bir güýç, gudrat, mähir-şapgat, ylym, magryfat görünse, haýsy bir barlykda kim bolsa bolsun, hä? Bir güýç, gudrat bolsa bir birinde, bir güýç, gudrat bolsa, birinde mähir-şapgat bolsa, eý, mylaýym, eý, hä? Birinde ylym, magryfat bolsa, höýt, bilýär-de biraz zatlar bilýär. Höýt, näme aýtsaň aýtyp berýär. Soran zadyňy aýdýar. Görünse, o oňa degişli däldir. Indi ýa piriň aýdyp oturany bu. Iň kiçiden iň uluny çykaran Allah. Iň kiçiden iň uluny çykaran Allah. Düşündirjek. Hut diýipdir kit, ha, uly, ulakan bir baryp ýatan uly bir neme? Balyk, bir 30 metrlik meý, ha? 150 tonna gelýän bir kit, ulakan kit. Onam pahyram iýjek zady iň göze görünmeýän kiçi balyk eken. Hawa. Näme diýdiler? Fronton diýen eken ýa balyklaryň ady. Maýda balyk eken. Maýda balyk eken. Şo bilen beslenýän eken. Şo şo iýmiti şo eken. Ulagan kit iýjek zadam maýda zat. Ha? Iň kiçiden iň ulyny çykaran Allah. Men uly, men ahyr diýme diýe, ýaňky pir. Men uly diýme. Meselem näme, kim alaly? Hä? Arçyn. Kolhozda hiç kim ýaşamasa arçyn men arçyn diýip bilermi? Hä? Men uly ahyr, ahyr. Iň men ahyr men diýip bilermi? Hä? Iň kiçiden iň ulyny çykaran Allah. Hä. Unsur, unsur diýen zat barmy? Dört zat. Adamyň dörän zady, hä? Ot, suw, hä? Hawa, torpak, hä? Unsurlaryň içinde iň ejizi we ýeňili hawa agyrlygy bilen bizi ezmez. Ýüzümize degeninde ynjytmaz. Elimiz bilen iterdigimizde bize garşylyk bermez. Düşünip otyrsyňmy? Hı? Beýtseň. Gaçaý diýip. Hä? Ýöne ol Allahdan buýruk alan wagtynda ýaňky ýeňil zat, ýeňilje zat Allahdan buýruk alan wagtynda Hä? Tüweleýiň iň ulusyna näme diýeliň? Hawa. Tornadamy, ýene näme? Hudaý saklasyn, öňüne çykyp bolarmy? Hudaý saklasyn oň belasyndan. Güýçlini ejiz öňünde boýun egdirýän kim? Allah. Ýer ýüzündäki jandarlaryň iň çäresiz bolany ösümliklerdir. Ýerinden gymyldama ukypy bolmansoň olar suwa mätäç bolanda dag ýaly bulutlar olaryň aýagyny ýanyna geler. Hä? Agaçlar suwa mätäç bolan wagtynda gidip bilermi bir suw içip geleýin diýip. Durýar, eý Allah diýýär. Bulut gelip suw içirip gidýär. Öz ejizligini boýnuna alany üçin indi çagalara geçdi indi bu. Iň ejizlerden biri çaga. Öz ejizligini boýnuna alany üçin olara ene-ata diýen hyzmatkar iberýär. Ölümine razy bolup hyzmat eder, iň wagşy jenewerlere bir kiçijik günasiz çaga boýun egdirip biler. Munuň aňyrsynda kim bar? Allah bar. Güýçliniň ejize rehmi gelip, ýüregi owmaklygy we ejizligiň we ejiziň güýçliden rehim almaklygy özi sebäpli däldir. Bir adam, bir adam bir adamy içe owasa, özi sebäpli däl o. Hudaý Taala köňlüne mylaýymlyk saldy. Bir adam ejizlendi da, ejizlendi da, oňa bir adamyň ýanyna gelmekligi, e meni ejizligimden diýmeýär. He? Hudaý Taala aňry aňyrkyny köňlüne saldy. Şoň üçin geldi o. He? Bolmasa o Tommy Jerry'de Spike näme diýe özüni çagasyna bu iki aýaklylardan ha bir zat almak kyn oglum. Ýöne bulardan bir zat aljak bolsaň ýetimiň gözüni görkezmeli bulara diýip. Beýdip ýokara seredip şiň-şiň edip durmaly diýe. Itiň düşünjesi o. Biziň pikirimizde näme? Bu zatlaryň aňrysynda hemmesinde Allah bar. Şoň üçin näme diýdi? Bu dünýäde işiň oňundan gelsin diýseň, näme bolsun? Süýrek tanapyň bolsun diýipdir. Ýa birini çekmeli, ýa-da birine ýapyşmaly. Aý, bulardan aý düşünen ýaly boldum diýipdir. Näme düşündiň? Aý şu neme bir tanapyň bolmaly diýdiň. Diýse, indi sen haýsysy boljak diýipdir. Adamlaryň getirip bereni biraz zekatym bar, bereýinmi saňa diýipdir. Ýok, ýok diýdi. Estagfirullah, ba mende pulum, da zatym ba. Diýipdir. Bolmasa sen birini çek diýipdir. Bar-da birini çek diýipdir sen diýipdir. E wagt geç gitdi. Şu ýerinde gyzykly ýerinde goýaýaly, ha? Ýa sagat bilen gelenleriň köňlüne degmäli. Sagat bilen gelenleriň köňlüne degmäli. Sagaty bar pahyryň. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde Eden wagzymyzdan sogap dörän bolsa, şu sogaby bagş etdik öňinçä Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan hem galyberse bizden tamakin dünýadan öten geçenlerimizi bu dünýaga gelmegimize sebep bolanlarymyzy erwaýlaryna bagş etdik. Kime hakly bolýan bolsak, kimle bizden haky bolsa, kime borçly bolýan bolsak, şolaram bagş etdik. Ýene-de yzyndan hiç zat barman duran, ogludyr, gyzy ýokdur, ýa bolubam ibermän duranlar bardyr, ruhy gedalar bardyr, şolaryňam erwaýyna bagş etdik. Ýurdumyzy beladan, beterden, howpdan, hataradan Allah öz penaňda özüň gora göri. Prezidentimizem jany sag, başyny dik et. Eý Huda paka Perwerdigara halkymyz üçin etip duran işlerini rowaçly et eý Huda paka Perwerdigara. Biziň hem bela beterden gorap, sorap ýören zatlarymyzy Allah özüň bereýsin. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, bi perzente perzent özüň bere gör. Kesellere şifa, dertlilere dawany ata ete gör. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, saadatly, dinli, diýanatly edip, ynsaply, towpykly edip, Geljekde bizleri sylap, şolaryň bagtyna, tagtyna süýenip, buýsanyp ýaşamak bizlere nesip etsin. Günahlarymyzy eý Allah bagyşly göri. Jennetiňe girizip bizlerem didaryňyz görkeze gör eý Huda pake perwerdigär. Nätsemka diýip ýören adamlara eý Huda beýik biri bar, aňsatja Bir ýol açyp beregör. Kimiň karzy bolsa karzyndan gutultyr. Bir müşgili bolsa müşgilini aýyra gör. Hiç haçan hiç haýsymyzy gysyntyrma. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany halkymyza prezidentimize dileg. Amin. Amin elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetü lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ala alihi eshabu ecmain. Parvardigara şu berilgen vaaz nasihatlardan, aytılgan dua dileklerden hasıl bolan savablan alan barik canım serveri, serveri kainat abdülü salavat Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ravza-i şeriflerge onun beytlerin ruhlarına, pirlerin, ölenlerin, şehitlerin, ata babalarımızın, ene babalarımızın, Hususan Atahan İşanımızın ruhlarına, şu cemaatten, sizlerden, bizden, mügen alemden öten mümin musulmanların ruhlarına bağış eyledim. Koy onların ruhları şad, cayları cennet, imanları hem mahrum olsun. Halkımızın eşiretli gelecek nesillerimiz bahtiyar durmuşta yaşaşları için giyece gündüz Arap hormatly prezidentimizin canının sağ başınlık mertebesini belent eylep, iyi yurt halk bəhbitli işlerinden gözünü razı eyle. Meçidimizden dua isteyen bendelerin dualarını kabul eyle, oğul kızlarımızın bahtlarını açık eyle. Dertlere derman, hastalara şifanı özün ver. Oğulsuza oğul, kızsıza kız, bey ferzende ferzende Allah'ın özü eta etsin. Seferdeki biraderlerimiz ay varıp aman gelsin, yollara yoldaşlar hak olsun. Neyin ki muradlarımızı Allah Teala özlerine nasip roza eylesin. Allahümme iğfir lena verze'enna ve tekabbel minna adkhilna cennete ve neccine minen nar ve aslih lana şenene kullahu bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin ya Rabbi. Amin. İki rekat tahiyyat.